İsa bu zatlara aydyp durqa, mähelläniň arasyndan bir ayal sesini gatallyp, "Seni doğuran, seni emniren ene nähili bagtly?" diýdi. İsa bolsa, "Hawwa, Hudaýyň sözüni eşidip, onu berja edýänler has hem bagtlydyr" diýip jogap berdi. Mähelle has köp üýşenne İsa şeýle diýdi. Bu nesil erwet nesiller. Olar alamat talap edýär. Emma olara Yunus peýgamberinkiden başga alamat berilmez. Yunus Nineve halkyna nähili alamat bolan bolsa, insan oglu da bu nesle edil şonuň ýaly alamat bolar. Günorta melikesi kıyamet günü bu nesle karşı çıkıp onu höküm eder. Sebäbi ol Süleymanyň pähimini dinlemek üçin yerin aňry ucundan geldi. Ine bu yerde Süleymandan üstün biri bar. Nineve halkı kıyamet günü bu nesle karşı çıkıp onu höküm eder. Sebäbi olar Yunusun wagdy bilen toba geldiler. Ine bu yerde Yunus'tan hem üstün biri bar. Hiç kim çırağını yakıp gizliğin yerde ya da gavın aşağına koyyan derler. Tersine içeri girenler ışığı görür yali, onu çıradanın üstüne koyyanlar. Bedenin çırası gözdür. Gözün sağdın bolsa tutuş bedenin hem yağtı bolar. Gözün şikesi bolsa tutuş bedenin hem garankı bolar. Şonun üçin hem äge bol. Sennäki ışık garankı bolaymasın. Senin tutuş bedenin yağtı bolup hiç bir garankı yeri yok bolsa, çıra seni öz şöhlesi bilen yağtıldayan ýaly bedenin bütünlei yağtı bolar. İsa bu zatlara aýdyp durqa bir farisey onu öýüne nahara çağırdy. İsa barıp saçak başyna oturdy. Farisey onun nahardan öň elini yumandygyny görüp geň aldy. Emma Reb İsa ona şeýle diýdi. Ine, siz fariseyler käsedir gap çanagyň daşyna arasalaýarsyňyz. Emma içiniz aç gözlükten hem pislikten noludur. Akmaklar, daşını yaradan içini de yaratmadı mı? Mätäşlere yürekten sadaka verin. Şonu hemmesi sizin için arasa bolar. Vay halıňyza, ey fariseyler! Siz narpızdan, her hili ıysly ottan ondan bir bölegi berýärsiňiz. Emma adalat bilen Hudaýyň söýgüsini äsgermeýärsiňiz. Bularyň birini berja edip, beýleklerini taşlamaly dälsiňiz. Vay halyňyza, ey fariseyler! Siz sinagogalarda baş kürsüleri, bazarlarda özüňize salam berilmegini halaýarsyňyz. Vay halyňyza! Siz hiç belligi bolmadyk mazarlara meňdeýärsiňiz. Adamlar bilmezden şeýle mazarlaryň üstünde gedýändirler. Tövrat mugallimlaryň biri oňa: "Ey mugallim, sen bu zatlary aýtmak bilen biziň hem göwnümize degýärsiň" diýdi. İsa hem şeýle diýdi: "Siziň hem vay halyňyza, ey Tövrat mugallimlary! Agyr ýükleri adamlara ýükleýärsiňiz. Özüňiz bolsa ol ýüklere barmaňyzy hem degirmeýärsiňiz. Vay halyňyza! Siz peýgamberleriň guburlaryny dikýärsiňiz. Emma olary öldürenler öz atalaryňyzdyr. Şeýtmek bilen siz atalaryňyzyň edenlerini tassyklaýarsyňyz. Hawwa, peýgamberleri atalaryňyz öldürdi. Siz hem olaryň guburlaryny dikýärsiňiz. Şu sebäpden hem Hudaýyň akyldarlygy şeýle diýipdir: Men olara peýgamberler, resullar iý bererin. Olaryň käbirini öldürerler, käbirini hem iýdarlarlar.
Şonuň üçin hem dünýä yaradylaly bäri hemme peýgamberleriň dökülen gany üçin bu nesil jogapkärdir. Habylyň ganyndan başlap Ibadatxana bilen Gurbanlyk sypatynyň arasyna öldürilen Zekeriýanyň ganyna çenni bu nesil jogapkärdir. Owa, men size şunu aýdýaryn. Ähli gabahatlyklar üçin şu nesil jogap berer. Vay halyňyza, ey Tövrat mugallimlary! Siz bilimiň açaryny alyp gitdiňiz. Özüňiz bu gapydan girmediňiz. Girmek isleýänlere hem böwet boldyňyz. İsa ol ýerden gaýdan wagty fariseýler bilen Tövrat mugallimlary onuň garşysyna çykyp, üstüne ençeme meseleler baradaky soraglary ýagdyrmaga başladylar. Şeýdip İsany sözüne tutjak bolup amatly pursaty peýleýärdiler.